Öň çoğunu lebet häzir Abdüşükür adlandyrylýan deslapky tutsawhanada tutsawlar gynalýar. 9-njy düzediş koloniýasy Lewap vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenabadyň Günwataryna ýerleşýär. Ol ila tarapyndan Abdüşükür adyny koloniýa adlandyrylýar. Köpleriň gurrun bermegine görä ol bu ady irki döwürlerdäki ýakasy gaýşly zalim müdürüň adyndan alyp gaýdýar. Sowet döwründe bu düzediş edarasy halk arasyna çoğunu lebet ýagny gara guwa adlandyrylýardy. Ýaşul neslin wekilleriniň gurrun bermegine görä Sowet döwründe oňa gabalan tutsawlaryň arasyna tutsawhanadan diri çykmaýan adam köp bolan soň ol ýer arasyna gara guwa adlandyrlypdy. Koloniýada henüz kaziýet jogapkärçiligine çekilmedik jinayatda guman edilip saklanan raýatlar saklanýar. Bu deslapky tutsawhanada ozal oturup çykan bir tutsaw Azatlyk radiosynyň habarçysyna tutsawhana barada gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki döwürde bu düzediş koloniýasyny tutsawlara ýowuz daralýar, olar gynalýar. Ýemi tüpçünçiligi juda yaramaz. Hem de zyndanlaky bendileriň arasyna keselçilik höküm sürýär. Jinayatda guman edilip saklanan tutsawlar ilki başta sorag edilip soňra giriş bölümine gola ýerdäki we ikinji etajdaky esasy iki türme kamerasyna ýerleşdirilýär diýip öňkü tutsaw gurrunga başlaýar. Agzalyan kameralar degişlilikde karantin 1 we karantin 2 adlandyrylýar. Bu kameralarda tutsawlar wagtlaýyn saklanýar. Olar soňra beýleki kameralara paýlanyp berilýär. Öňkü tutsaw bu kameralarda arasdaşylygyň ýürek bulanşdygyny, gigiýena şertleriniň juda yaramazlygyny aýdýar. Wagtlaýyn tutsawlar beton ýeriň üstünde ýatmaly bolýar. Her kamerada iňi 1,5 metrlik, uzunlugy 4 metrlik 2 sany iňsiz tagta bar. Has az adamyň ýetlenen bu kameralaryň her haýsysyny adyndan 25-30 adam saklanýar. Her 15 günde bir gezek karantina saklanýan tutsawlar beýleki kameralara paýlanýar diýip öňkü tutsaw Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Her kameranyň çünkünne daşyna mata örtülip goýulan hajathana we onuň gapdalyna legen bar diýip öňkü tutsaw gurrunga dowam edýär. Ol tutsawlaryň arasdaşylyk taýdan juda yaramaz şertlerde ýaşamaga mejbur edilýänini ýytaýar. Onuň sözlerine görä karantin 1 we karantin 2 adly kameralarda saklanýan tutsawlar günüň dowamynda 2 gezek agyr urgulara duçar edilýär. Tutsawlary mekkejewen ýaly ýatyryp geçýärler, depýärler diýip öňkü tutsaw gaýdýar. Kamerada tutsawlary hatara düzýärler. Adyň aýdylanyna hatardan 3 adım öňe çykmaly. Soňra haýsy jinayatda aýyplanyp geleniň soraýarlar. Ýöne bu soraglary jogap bermek gadagan, ondan urup başlaýarlar. Her uruda 3 metr ýygy dıňylyp gidýän adamlar bar diýip öňkü tutsaw gaýdýar. Ol urýan adamlaryň türme sakçylaryny aýdyňlaşdyrýar. Olar 10-11 adam bolup dubinkaly kameralara girýärler diýip tutsaw gaýdýar. Olara dubak diýilýär diýip sözüne goşýar. Janyň agyraýjak ýerine urýarlar. Ýörüýti janyň agyraýjak ýerine diýip öňkü bendi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Onuň sözlerine görä 15 günden soň karantin kameralardan beýleki kameralara paýlanan tutsawlary gynamak işleri hepde bir gezek ýola goýulýar. Adamlaryň etmedik işleri olaryň boýnuna goýulýar. Gaty elhenç, ol ýerde elektrik togy tutýarlar diýip öňkü tutsaw çala ham tykýar. Tutsawlara günüň dowamyny buğda ýarmasy gaýnadylyp berilýär. Olaryň her haýsysyna günnelik ýarym buhanka çörek berilýär. Ýarmanyň içinde buğdaýyň samany göze görünüp dur diýip öňkü tutsaw ýatlaýar. Bu deslapky tutsawhanada henüz kaziýet jogapkärçiligine çekilmedik jinayatda guman edilýän tutsawlar suwdyň hökmüne garaşýar. Suwd hökm çykarýança tutsawlar şol ýerde saklanýar. Bu düzediş koloniýasy bilen Türkmenabadyň iňçe kesel hastahanasynyň arasyna ýeke diýwar bar. Ýöne tutsawhanada iňçe kesel bilen keselleýän adamlaryň sany sajagy ýok. Olary seredilmeýär diýip öňkü tutsaw gaýdýar. Tutsawlaryň howsarlaryna olary aýda bir gezek görmäge ruhsat berilýär. Ýöne mundan daşgary geçirilýän her duşuşyk üçin 250 manat para tölemeli diýip Azatlygyň habarçysy gurrun döşüne salgylanýar. Bu deslapy tutsawhana içeri işler ministrligine degişli bolup onu adamyň janyna kast eden, ogurlukda saklanan, talaňçylyk eden ýa-da başga istenlik aýyplama bilen tutsak edilen raýatlar saklanýar. Adam hukuklary boýunça geçirilýän halkara ýygnaklarda türkmen resmileri Türkmenistanyň türmelerine tutsawlaryň gynalmaýandygyny, olary wagtly-wagtyna nahar berilip olaryň saglygyna seredilýändigini öňe sürýär.